Bu goşgyny tagdym etýän Peser daýyjanym Reza Ataýew ki bir gyzy ýüreginden söýýedi, ýüreginden halaýady ýöne gyzyň ene-atasy o gyzy başga kişä berdiler namardy edip. Şu goşgyny Rezaň tarapyndan şo gyza okaýan. Rezajan özüňde äslen beýtdip narat bolup gezip ýörme doganjygym. Iki gün dünýäň da bir gyzdan çüým ýakyp ýörme. Saňa daşy pitikläp alar. Ilki gezek göremde yşgyň ýüregime düşdi, Näme arzuwlam bolsa meniň aklymdan uçdy. Seň pikriňe ýatardym, bir görsedim dişimde, Mydam saňa pikir etdim, bolagasam-da işimde. Aýaklam erkimde dädi, küçäňize ýanady, Ogat bardym şo küçä, guşlar meni tanady. Seni elden bermegim, boldy olakan gorkym. Seniň yşgyň derdinden gözümden gitdi ukym. Ozal bir aşyk bolan gelip meni gollady, Ahyry enem-atamy gudaçylyga ýollady. Seniň eneň-ataňdan maňa jogap ýetmedi, Menem hasrat çekip-de gaýgylarym bitmedi. Gyzyň ýaşy kiçi diýip, näçe ýyl wagt isledi, 200 ýyl ýanak boldy, najur halym pisledi. Işlet etmegiň üçin bir täze iş başladym, Seniň üçin işledim, hoşylamy taşladym. Hudaýyň emri belen meň işim öwe gitdi, Ýöne welin dostlamdan bir gara habar ýetdi. Aýtdylar maňa Reza jan, Seň magşugyň satyldy, Ýürekdäki arzuwlam barsy suwa gatyldy. Aýtdym erus köýnegini meň elimden geýjekdi, Hoşwagt bolsun diýipde, ýüregim ýaman dert çekdi. Namartmyş ene-atasy räm etmäni gyzyna, Näçede bardy elleri gaýgy etmäni yzyna. Hoş hatyramyz kändi, indi barsy ýat boldy, Göwnüm bar görmez gyz, Ýüregimde ýas soldy. Ýene-de howaňy saklaryn, Eger bola galsam diri, Hyýalyň rahat bolsun, Zor aýtmaz saňa hiç biri. Hangi can benim çektiğim acıyı çekti Hangi kalp seni benimki kadar sevdi Hangi yürek uğruna ölmek.